Sazyň serkerdesi, aýdymyň piri, Bilbil sesli bagşy Bally Hajydyr. Bir bagşy ýaşasa, ýaşajak diri, Bilbil sesli bagşy Bally Hajydyr. Ýetişdirip onlap, ýüzläp şägirdi, Toýuna dost-ýaryny çagyrdy. At-owazly ägirtleriň ägirdi, Bilbil sesli bagşy Bally Hajydyr. Aýdym-saz ýaňlansa töründe öýüň, Diýýäler, golaýa gelmezmiş ölüm. Buýsanjy türkmeniň bezegi toýuň, Bilbil sesli bagşy Bally Hajydyr. Ýamandan set, at galarmyş ýagşydan, Seret tapawutly bagşy bagşydan. Bütin ömrün şu senede bagş eden Bilbil sesli bagşy Bally Hajydyr. Sungat synap gördi nijem oglany, Döwrüň sazandasy Nejep oglany. Bir ataň balasy ajap oglany, Bilbil sesli bagşy Bally Hajydyr. Gazak! Stop! Stop! Indi bolsa Stop diýemde stop diýäýiň-ow. Toýuň toýa göçdi. Çäpbi. Ähli halypa bagşylam Bally hajy. Ähli halypa bagşylamyň adyndan täzeki ýazgylamda eşdersiňiz halypalar kimdigini. Bally hajy. Ýöne şu wagt siz şägirtler bolýaňyz. Täze zapsymda halypalaryň kimdigini eşidersiňiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ynha şu gün inimiz Bally neressäni Täçmuhammet Hajy ogluny ýatlap, şon şol barada bir gürrüň beräýseň diýdiler. Ynha ýatlanlary üçin gaty minnetdarlyk bildirýäs birinji bilen. O 59-njy ýylyň sekizinji sentýabrynda doguldy. Biz doglan gününe çenli bilýäris ony. O aramyz dokuz ýaş bolan mekdepden gelemizde Bally neressäne ogul jigiň boldy diýip buşlanlar edýäň ýaly. Ynha indi bu zatlar näçe ýyllar geçip gitdi. Bally neresse o ýaşajykka-da gaty alçakdy. Ömür keplemän ýören adamlaram şoň ugruny tapyp zat edip kepledýär şol. Hamid aga diýip bir obamyzda bir ýaşuly adam bardy şol kän Keplänini görenim, gülenini görenim ýokdy. Şol neresse ýöne şoň bilenem gaty şeýle bälçikräp, şo degişgen neme edip, ugruny tapyp şoň ýaly özem zehinli diý, Allaň özi oňa bir hili bir ýatkeşlik beripdir. Obamyzyň mollasy Ahmet mollady mydama ýatlar ýörerdi, men näçe adamlary okutdym ol ýöne Bally ýaly ýatkeşligi heniz göremok diýip. Ol elbetde kakam aýradan geçendir-de, kakamda-da şoň ýaly ýatkeşlik bar diýip. Ine ulalansoňam näme muny il tanady. O gaty kän zatlar goýup gitdi halkymyza. Gelejekde näme nesip bolsa ine şular ýaly Merdan ýaly janköýerler tapylyp öwreniler. Hemme zatlaryny ile ýaýarlar diýen niýetimiz bar. Ýöne men şo barada bir aýtjak zadym Ödenýaz Nobatow Seýit Hüseýiniň jaýynda, öýünde şoň Akgoýun toýy berlende ähli kişi, ähli Mary welaýatynyň ähli şahyrlary, ýazyjylary üýşüpdi şol ýedinji oktýabr iki müňünji ýylda Ýaz Balneressäň ýogalmagynyň öňünçedi. Şol ähli adamyň öňünde kakam paýyr bilen görüşende adamlar şu adam şular ýaly beýik adam bize diýdi, şu öz döwürdeşimiz Bally Hajyny owala Alla galyberse şu adamyň emri bilen Dünýä indi diýip, siz ýöne men diýdi sungat adamsy bolamsoň belet diýipdir. Allatagalla diýdi, her adama nämedenem bolsa bir zatdan berýär diýdi. Birine ussaçylyk, birine sazanda, birine goşgy ýazmak, ýene birine ýene şonuň ýaly. Ýöne aňsat-aňsat iki zady bir adama berenok diýdi. Ýöne şonda diýdi, şol aýtdy, şu günki ýaly ýadymda-da. Şu bally neresä diýdi, hem aýdym beripdir diýdi, hem Päki ýaly eli bardy diýip şony ýatlap halkyň içinden şol şu günki ýaly ýadymda şol aýdyp beripdi. O näme men öz agalyň men ony bir öwüp nemede otursam bir hili ýöne ähli kişem tanýar. Hawa, gelejekde ýaňky aýdyşym ýaly belki halk gowy görýär. Hawa, şonuň ýaly janköýerler ýene hasam düýpleýin öwrenerler diýen tamamyz bar. Ine, öňümizdäki aýda-da on birinji noýabrda nesip bolsa şoň sadakasyny bermekçi. Eşitmeýän adamlar eşidip, nesibesi bolsa bagşylar, sazandalar gelse. Hawa. Şular ýaly şuny ýatlap, alada edip görenler üçin hem şu edýän adamlaryň hemmesine ullakan minnetdarlyk bildirýän. Janlary sag, görjekleri gowy bolup, ýollary açyk bolup, hawa, ýoluňyz ak, ýoldaşyňyz hak bolup, erenler ýaran bolup, pygamberler medetkär bolup, perişdeler omyn diýip tutumly işleriňizde Allaň özi ýardam etsin. Rahmet.